Assalamu alaikum hormatly dostlar, mehriban vatandaşlar. Onu näme? Netiweden şuul, mekan, şov, talantlar yetbeşini. 5-nji bölüm naşyat. Elbetde şuun bizde mehmançylykda meşhur bloggerlar hemde aýdymçylar. Onu näme? Birinji mehmanymyzy tanışdyrýar. TikTok'da meşhur hem blogger diýsen hem bolýar, konçy diýsen hem bolýar. Tama Predators diýip tanalýan. Bu filmde men birinji Maloy başlaýsyn. ikinji mehmanymyz bolsa Maloy. Üçüncü mehmanımız bolsa Nurmurat Badar Gurdu. Tuğulama meşhur aýdyrçymy. Onu näme? Salam alaykum. Koma marmada mekanjan issemem. İçeride. Ýa tananmışdyk, ýene tananmışdyk. Näme? Doğru. Howjanyň sağ. Doğru. Şol. Ilki bilen Fenel Maşaýly bir özüňi tanıştyraýsy. Birinji Maloy tanışdyrdım, men şoňa görä tanışdyrdım. Birinji sen. Maloy, ilki bilen özüňi tanıştyraýsy. Men Maloy. Aha. Doğru. Bolmy? Ol. Yani ýa-da dogrulyň näme üçin şahaçy? Doğrularmı? Men Muhammuratov 2000-nji ýylda dogulun Mar vilayatynyň Türkmenler taýyny ýaşaýjysy. Häzirki wagt Aşgabat şäherinde ýaşaýar 2018-nji ýyldan bäri. Boýuň amay. Boýuň. Ay boyum. Ay ben böyle sana varamak yani. Yok. Premier. Ýagdaý boldy ämi? Bir yarımdan geçendir. Bir ýarym. Öyle. Gara magdyna bar. Polkaýlyň etgäden. Mesele yok. İyice istekladım alyan. Yani indi doğrusu da stav kettir yani tam. İkinci bilen İslam. Temle Men tanıştyraýsy. Islam Tama Predators TikTok'da videolar çeken Cedal ýarşa edemek. Diňa bir video efir bolly. Blogger diýsen hem bolýar. Akylly olar. Huda sakla. Cedal indi bir de göräden. Gelsene oktamına. Gelsen ok Cedalat bir de. Indi üçüncü mehmanymyz bolsa tuğulamy Nurmurat Badar Gurdu diýär. Ilki bilen özüňi tanıştyraýsy. Aydym kärne, aydymçylyk, ustatçylyk. Haçan we näçinji ýylda başlady? Ben küçülüğümün Aydın Sağlı'nın ruhunda başladım. Küçülüğümün sonunda aramaydım ayıptı. Tuğulamy. Özüň Hacı Almametň Akbat atlanan tuğulamy. Halifa başda, halifa başda. Ene Maloy. Sen şu TikTok'a girmäke näme bilen meşgullanýardyň? Biziň eşitmişime de görä. Sen Ya idarlı söyleyeceğim. Yanlış işte. Yo. TikTok'a girmäge näme sebäp boldy? Ne sebepte men TikTok onu mu girýärdim yok. Pulsuz onda men pul vardır da atlı bapçı olatdı kellemde de yok. Şu adam yok. Onun girýärdim haky doğruyum. Aýdyn da görýärdim bir tanışym çykdy TikTok'ta. Şoň komentar ýazak bolum geçip registrasiýa etmesen komentar ýazyp bolany okeny. Onun arkasyna eşine registrasiýa etdi, onu yüzümden ýapdyr, sonra çykdy onda, men 300 adam, 500 adam görýärdi. Onun bir video çektim bolyn, yüzüm arkadan ben çektim. Şol wagtda bir 10-20 podpisçim waka, 177 mi, 200 mi bolýar prosmotrlar. Onun o şonda 3-4 min podpisçi geldi, howasynırdy da etdi. Aýda gir berin aýtpady ýok diýip şey gir, bunu videolar çek. Şonyarak bir 7-8 ay var. Şeydiler kulağımçılık da var. Näme kulağınçylyk? TikToker. Aynen näme diýsen bilem okýany. Şonyarak da. İslam, sana näme sebäp boldy? O TikTok sferasyna girmäli. Ýa-da sen Instagramda orýardyk, sen birden TikTok'a girip Ekme gözlük ýalmaýasyn. ilim milling gözüm Ya. bilmediler. Bilema Instagram ýöreýärdi. 16 ýaşymda Instagram'a başladım. Aha. Instagram'da yürüt başladım. Başlandı bir gydy bilen gürleşýärdim. Ay men o wagt garypdym da. Şeydi özüne nemedi pes edip pemmek kıyınandırıp öyle çekken men şoňa başla. Ay gaty garypdym, kıyınçylyk görýärdim. Ay ondan soň bir garnaş vardı da ay sen telefon alyp bereýin. Bir garnaşym telefon alyp berdi. Ay bu telefona yalanmış bada janat. Yok şimdi tek Karaç telefon madı Instagram'a başladım. Ondan sonra geçen yıl her kim TikTok'a geçti. Kıyılar neme. Hem oğlanlar da TikTok'a geçti. Benim ondan bir tanışım TikTok'a girdi sen neydi? Instagram'da tanıp gördüm TikTok'ta da dedi neme dersin? Kovalar dedi.
TikTok'da karaç qowdyt da pul. Näme? Efirde letdi efirde qow diýdi. Tanymal bolup. Tanymal olar efirden pul. Qow tanymal olar. Yok diýdi. Yani efir bollan o şey efir bilen başladım. Soň video çykdy. Abi şo. İlk koşuk näme ýok. Şonluk bilen. Şonluk bilen bolup tuğulam. efir algapdyr video. Yekinci stadına sonra var. Yine tuğulama toylara var ya. Doğru değil mi? Toylara var ya morin. Bir tuğulama gelýärler bir plan aýdyp berýär, plan jan dat diýerler on bir ýol lider tanasalar bir özüň näl duýýan. Ya op staranok bu. Anýalar. Indi näl duýýan özüň şonu. Nerede yani diyeyim. Aýdyny bir özüňde köwet. Degen ýa ya. Döre ya begen ýa ýene sunuwdyň, ýene ösürüsüň gelýär doğru değil mi? Malo sen hiç kim tananok sen näme etýän? Ben toğracığım tana ya. Bir kadar. Ay şu adam. Yanındakiler. Öýdäkiler wala dedi ya. Yetti. Seni Öýden çykama bilem tanaýarlar Diýe taksa min ýan öýe barýan. Bolly. keva. Öýden Keva bolýar ama ne bir taksam sen. Senin şol var. Ya senin Ben ne diýerler sesin, gun sesimden men sesim alýarlar. Sesim gaçdan Sesim sen gırgat. Sen şu TikTok'da, YouTube'da TikTok'daki videolar YouTube'da koyarlar da. Sen mi so diýerler men ýok, amýany men de diýerler diýen bol men näler diýen. Tä var gul. Bilemem mene çek utan ýa no. Dogry maýdan şeýle. Yüzüm şey lo muňa şonda tutan ya. Utan ýan men. Galınlary. Utan ýan men şondan demedim ha. Şimdi diyecek adam. Keva adamlar bolýar da sen tanaman ýigrenýän adamlar bolýar. Sen tananok. Ýöne görýär sen taşyndan ýigrenýän adam. Şunu ýigrenmedi ýalyn şu. Sen de bol görýär ýa. Ýok. Sen tananok hiçta ýerdiňe gatnaşyp moranok, adam edenok. Ýöne sen halanok. O soň ýakynlan tanışýagyň gowur. Siz de bolýarsınız. Man arada bir zangam etdine şu gepbesige görýän tiňe magam görýänsiň de. Hudaý jan. Ha o gün aýdan jang etdi. Sen nidi şu internetde özüm tanalyanım derli özüm bir videolar çekip gören adam. Sen nidi görýän nidi? Badyňa sen o. Seni videolar görýän nidi? İçimde dedi sen jynym alanok dedi. Saňa bolan ýigrenç wa dedi. Ýöne oldy şeytanyň estirmeni şoda da ýol bermeli. Aslında sen go adam ikol gatlaşyp başsaly şu ýigrenç aýyrjak ikimiziň aramyzda. Unnu hot. Unnu hot. Şeytan. Menem geljek hazır dedim. Şeytanyň proteini ödelik bolup şu içimde ýigrenci gatnaşyp go adam. Unnu hot edipdir. Menem geljek hazır dedim. Ne dip bolsa. Sen dedim meni şu videoda görüp ýigrenç ýazgyp joýarsan wap. Sen öz ýoluňa men kendi ýoluma beraber bolmaýa dedim. Sen ondan senkine aýlakşalar ýalakda. Ýigrenç söylerýän adamlara garşy Görýär zady ýöne sen tanana okşy bo, ýöne sen ýigrenýär. Medel bir komentary ýa-da bolup ölçü, öýün aklynda şoň öýlendik hem ýok ýa. öýüne bilemok men ende näme ünsem berem oşada. Sen men söýýän adamlar köp bolan soň edil 10 adam ünslerim men söýýänler üns berýän. Näme diýip men söýmeýänler ünsler. Ýigrenç taplar bolýar. Biz şumatlar yerleşen ýa 30 mikron, sen 10 mikron urunlady. Düşünür bilinme. Yo düşündüm men ünsleri bok da näme diýil. Wapşe söýmeýän adam. 29'unda 10 30 mu? Ma söýýänler ylykly. Şey diýip o göt galeriýalara patpisçiklaryny. O näme kim şo? Tekrar arajaby näme diýdi? Patpisçiklaryna baglalam diýem näme diýär? Aklym şolar gyzykly maga. Ma negatif gyzyklar. Doğru. O kadar o derece. Gyzykly hiç. Ya näme? Ene tuğulama näme aýdym? Birine bolýar da şolar ýalak. Dur bir minut bir daha diýatdan çykardyk şu video başlamaky oradalar zatlar gutlan her kim bilýärmi blogerler zatlar like adalmak üçin Mehruan oradalar gutlu bolsun zatly başa şu. Değil ne oradı? Değil. Ay diýinse de diýin. Täze ne mutlaýym da täze işte. Geçen bayramçylykdan bahan gutlu. Allah can o sögdegerler başlaýar. Allah can Hudaýjan nesip edenden. Şolonka. Kesse bolmaýar ala şu gyzyklar. Bu ýalňyş şär. Ağamda bir gözden notlar. Burada ha videolar mara.
Şunu yani. Barmaň makad etmem olur. Şunu yani sade yerlerini ayırıp Şey tutuldu. sırıyor yerlerini koysan görünmez. Şoň üçin gülünýän yerlerini koyun ýa-da kamera arka etip şonu ýa-birde etmesen görülmemi aýdym. Tuvaleme. Gala neme öyle? Yemede. İdeýaň üçin näme bildim. İngin masat derdin de şu adam. Yo yanlış ya. Yanlış ben adam ne var? Benim önde üç var ha. Olmazsa. Evet. Senin bir hile tolgunma, harkyn otur. Ine şuma nesip bolsa, ine biz bilen ne diyecek ha? Men bilen duýa eden adam ne olun walya? Näle boldy? Özüň gallyňmy da gitdi. Özün almalı birinci ol. Olun walya. Bulan diýende insterme. Bular diýer goýar. Äder kamera üçin baksam var. Mongda de sigat ýok ine kar buzy geldi şu wagda. İlde bolan lazım. Diňe taze illa. On ködünürdi. Batar diňe gel. Onu näme? Ýürüýte şu. Olmaz canım. Bir süýän aýdymdan bir aýdyp berätin bizem diňläliň. Ene müşterilerimiz bilen bilelikde. Maloyam tak oynadım. Maloyam. Maloyam aslında aýdymça. Aýdymçylardan çörek goýjak bolýar. Yok o kavat mena öyle. Reklam otur uğradılar aydım. Ha, reklam otur uğradı aýdyma geçtin. Başla var ya. Tuwele meseret. Bloggerlar aýdym aýtdy. Parkmakylar aýtdy. Kameraçylar aýtdy. Malçılar Ha, aydı. Abdurrahman. Malçılar aydı. Aýdym aýtmakdymy? Ýok, malçylar aýtdy. Indi Palçılara mı aitti aradı? Baya palçı. tuweleme o bar aýdyp gördü. Hara fadaydım aitti oyun olmadı. O da aitti. Indi menem aýdym aýtmasam bolan o. Aitti aitti. Aýdaýyn. Aýtsam bolýar dämi? Aýda. Bu mat dämi? Tak bolýar. Aýda. Ananı. Ötüýän aýdymlardan birini ýerine ýetirip berýän başyna. Garibine şıklar Yülen yerse O içinde gülüdip Kıydırmayalım Günlük dünyadadım Şakarayda Vaktimla nimeni Öldürmeyelim Günlük dünyadadım Şakarayda Vaktimla nimeni Öldürmeyelim Senden çektir aradım matemi Yetmeydi namık ağlatayım Vayine oldum acaba Fatım'ı Yine var sevgiler girdirmeyin Yeni kez oldum acaba Fatım'ı Yine var sevgiler girdirmeyin Yine var sevgiler girdirmeyin Yine var sevgiler Gezdirme ömrüm Öň nirde bollun? Öň nirde bollun? Öň nirde diň sen? Öň. Öň nirde diň? Nirde? Kara. Gel berik gel. Toylar wa. Dogruda maloya alyp gitýäningden. 5 manat ba. Ene maloy gülýär aparatçyň bolup berýär. Rapçiňe mi oluyor men? Indi şu aýdym çoğulun ha. Şine gidip barýan tuwalym ýoluň bilen. Berje soragma. Tanışla, köpelli ýaly. Köpelli. Dostum bak bilýär. Öň yüz bermeýänlerini yüz berip zat edip. Öýlenen köpellüm ya öýlenmedik. Indi toy etmeler zatlar. Toy etmeler. Öýden öýlenenmi? Aýna. Öýlenen eken zanit. Maloyam zanit. No boşo. Emme da boş. O adam gaty gowy. Owa. Yani tip bolsa inşallah toylarda owa gatnaşmaly. Owa inşallah näme? Türkmeniň her bir gün toydan maşsan ýa diýär ha. Indi maloy taňa berjek sorag. Sen şu tanıýman bolanynda tanışdan köpellimi ýa? O köpellü ho. Yüz bermeýänler yüz berip urady men. Ayağı bolýar, erkinde de bolýar. Hakykat. Bu niyetme.
Ýatyr kan açan turýan wagt dip jaňat ýany. Ay ya ola. Turan okmy. Saçın her şampunu uyan dip söz açmak için soran olyanlar ama o arasında. Tuğulymyň galamy sen näçe beý sorýar. Men özüm bilemok parikmagerda ýudur yani. Bunu yolla var ya. Çağılan arasına gelip çağılar grafisini diýmesin de. Bu da hareket. Ay ya yollo zaten yerler durmalı oluyor da. Oh, çağılar diýsin diýdim içinde. Ağam beri o çağılar öyle. Koyun çağılar. Aslında o bilemok on ullar da olunsa aydımda da ýa çağalar näme goşully. Aslında o diýip bu näçe orşa gurladym. Bir de aslında orsa urluşýasa, simeyne. Orşa da gowgaram o. Kenler. İslamcan sen näle? Tanışlam köpellim ya adallymy? Men kadarly. Adally. Yüz vermeýär, yüz bermez. Yo men yüz vermem başladım. Maňa yüz berenler öňküse gallym da ondan märtlik başlady. İster istemez. Mira gallım. Nire gallym aýtmak. Gallım diyor. Näl bilemok men şowur öňküden şam mektepde urnak dostum bilen näderim gatnaşyp şol. Bir galandan soň men bilen atnaşar. Sen yaman çağkan ulumsuz oğlun var. Eyle beýle. Sağ kaman kan görönem ýokdur. Yo, umuman çağlykda gördüm. 5-6 ýerde okudum, Krasnoda okudum, bilmeýin okudum, senerde, insan aşawatda oturdum onuň. Her ýerde okap ýör, edilme ulumsuz, nemeden okýany. Şo öňkü dostum bilen gatnaşan. Yo netip boldy, menem galarynda artikulýan kelim, ikinji klasda. Aýmen 3-nji klasa galaryn diýdi hozon. ben 5 mektepde okudum, 5-den men soraň baran ýerimde gönü tanady ýadım. Baran şef. Birinji şefim, İnsan. действительно. Böyle. Yalan sözlemeli oğluna da. Tanıdım seni, tanıdım boldy. Sen näme? Molim benim gowar ýady. Ök atdış tamam. Owa. Indi malo, şaýda bir soru. Sen aýdym aýtmak nirden kelýän geldi? Ne kollaş. Ha otyrdyk aýyn atdan rötwe rapper oğlundan bilen bir gatnaşan oğlundan mı? Ha o rapper. Rapper mi ya rapper? Men man rap kon ras basorak diýen bolmagy mümkin. Rapper. Ha rapper. Bolonda galgan. Owa. Kırsallan turo. Rapper oğlundan hatta. Mana otyrdyk ko näşonda. Bolsa wizeler hatlar okman düşmanyň hater bolýar. Şoňa wize. Na wize öýdür onu men öýde de men korp olam soň agalam zatdan bir zat diýip. Ben o zat kiçilikden diýip. Owa. Şoňa wize oýjak bolmon. Aýda şonu diýer bir kuplet dedi. Aýtmady, aýtyp gor aýtmady diýsen aýt düşünjek düşünür diýip. Aýda bolgon şoň şo taýda şeýler kolyp düzüp berdiler. Pleçin ýat, zıboýjak aýtdylar. Yalan gep bilen asylsyň aýakdan ýykjak bular çalaja maýatsam erkek bol kaktyrma gönaýsaň ýöne nirden ýa-da ýöne meni beýtmäň. Şataýny manyny düşünsen. Mani lekenem bu. Çym many. Yaman bu goşku. Iň sonda mara janym göçerýelim derdim şonýara. Son kupletler. Lirden Vallahi. bu datlar. Pas dolum. Sen şu şeyler men diktir bol toýa atjak. Gene mal oý gülýär diktirňiz bar ekeni. Doğru değil mi? O toyuğunun alıp çıkacağını da aynen tuğulama. Alıp çıkacağını mı? İnşallah. Alıp çıkarsın da. Bu adama göndürün yerimde düzme talandım amma men. Yine öz yüreğinden, yine vatandaşlarımda yüreğinden diyecek varın var mı yine İslam filmimiz? Yok planda diyayetim mi? Oradalarınız, geçen oradalarınız kavlu olsun Allah'can inşallah günahınız yuğulanır. Sen, malo sen. Geçeni geçti oğlum. Ay men böyle görýänleri sağ bolsun diýen. Janlar sağ bolsun. Allah'a gollayanlar. Şu wagt meselem bir plan derecede diýip aýdy bilemok hiçil derecede görmek öňe. Şu bağa bolsa hemmesini şuloň sülen, şu görýänden gollaýanyň sülen etip sağ bol taňyr elkasyn emler. Indi diyecek golyanım sen bir öz dinleýänlerine näme aýdasyň gelýär meselem? Wow, aýdasyň gelýär. Aýdym feýle şu bana taňyr wada aýtdyra barabynda. Aýdymyň. Kimin aýdymy? Kakacan Nuri'nin aydım. Kakacan Nuri Halipaň aýdy. Halipaň aydım. Häzirinde bir ýene bir owdan aýdymlar ýerine ýetip berjekmi? Ýöne näme kim aýdym bir öňünden dostumda, zatymda bir aýda aýtam. Halipaň Hacı Ahmet. Halipa Hacı Ahmetowyň näme aýdym aýdyp berjek? Alma oğlum diye. Alma gülüm. Gel gönlüme şad eyle, yılgırıp alma gülüm. Sefer bana da bu dünya,
Uzatsam gitmem elim Tutabilmek ince bilim Sarsam kaymaklı talebe Senle ben armağanım Uzatsam gitmem Sarsam kaymaklı talebe Senle ben armağanım Kare gülüm oynadı aşığa nefretmen Tam şimala kalmadı saçlarına Saçlarım armağanım Saçlarım armağanım Saçlarım Ağam, Edil Haco, Edil Haca. Ben hacı gelendir öydü bu. Hacı gelir. Indi diyecek golyanım. Am toyuna açak, Kere- kılık diyerse. Bakaydılar o. Ine şundan niyenle? Ine halifa. Halifa mı? Kim? Hacı yazmam ben. Sen bilen duet etmese bolana sırasını yağdaydı. O halifa o hayiş etken ine bizim näme kişiler blogger bolsagam. O mümkün bolsa o. Bir Nur Muratcan bilen bir duet etdim inşallah. O. Nezik olsa. Klima şükür ayli arasında. Bolara. Bana. Ay sena düşünmediler, öyle biz düşünmek mümkün. Ben düşünmem. Men kadar dursam bolya. Sok. Derkim öldüm sokmanlar. Tuğrul mala der. Tekno buysun. Tamam. Ana inşallah näme toylarda zatlarda. Oo. Oo. Şunu içmeyecek olsa alayım mı? Taşama. Ay bulara gayet ben gayetna. Kılık kıldı diyorum. Yo bu yeme 3 göşkrek nasıl bolansan içip koruya bar. Bu istediğim lan. İnni diyecek vardım. Sen hop şu durmuştu. İslamca. Neymiş yapıyorum biliyor musun? Oo. Neymiş yapıyorum? Poutin. Şo değil mi? Evet, la kamera burada diyecektim böyle bal. Ağlama baktın asılır. Beni kalkıp yarara. Sen bana biliyor musun durmuştu neymiş yapıyorum? Ne ya o? Nira var ya? Ayıp maksat tuttum da sonra yetme için. Şundan çıktı ya. Ondan çıkartladım. Marka. Ha bu şey ya Nira var mı? Ya ay ne? Bazıları bilmedim edelim. Inni gelecekte yine tuvalöme TikTok'ta inni başlattırlar bloggerlar birini. Sen Karol, men Karol ne olur neymiş yapıyor? Öyle bir bloggerların içinde besal fancak konu tanımalca va olayım. Ağzı verirlik yok da atam. Onun içinde sen yok mu? Ya yoktur ya. Aydan ağzı verirlik. Men bağ yok onu över. Bilyendir adamla yani. Ben işte şey demek ne gerek bana doğru değil mi? Sen ne beydi o titan Badır'ın ötken. Bara burada görünme ya den bana. Çıkamadım. Sen bana Disneyland de çağalan arasında aylan görünme yani. Tak şeyler hak. Ya suat biz mungkin suat ya bul bide hiç saat diye no Ne fakir plan cevap verir. Tare de der bir fakir trap. Oo. Patpis bir de Oo, aslında bu böyle der. Ya kamera açılma bitini yen kız. Eriyen öldün. Kıtkından lo. Patpis lan hava var mı? Ölür yalan suat. Ya bak Ulan ben sonra korun o. Şimdi
Hepsi bir gitti var. Saat senin rahat deyip ya. Kalklatıyor bunu. Seviyor. Sen ma alacak ama alır ama 3-4 tane sağa da ama gayret edik. Estağfurullah. Ya şu pakil. Ne patpişin var sen? Birine 70 ming, birine 40 ming näçe de. Meten fatmalına. Estağfurullah pirlerde oturuyorum. 20 ming olan ödün ne alıp parça? Şudur şu. Şudursun. Kârkçılar 10 ming olana toy edip tortat kesse oynarlar. Çalaca çala bir tanıymal bolsa guruluşum bolana jaňat ýaň bolýan ödüm jaňa der. Ne koýaň Ya men nafan yalvar geldim şo gepmesine gatna saýyn mekanjan. Sensiz renksiz zat dip. sen soňky döwle mana garypsyň. Sal ya muňa hele do. O tema geç. Tuwalym ikimiz de ikimiz. Geç o tema. Tuwalym gara. O tema geç. Onu näme? Ni gepesiklerde gorşanjam hossa. Tanışır. Esasy aýtjakdadım. Nirde bolsaňdam esas zat adam käşini bitirme. O şunu men şahsy düşünýärm sebäbi näçe üçin bilýärmi? Men ölmem bilem o. Ýöne mesele bir adaýdy. Adam käşini bitirme. Yitirmäliňdi. Bitirmäli. Men tagym men pastiýan onlaýn. Ben itreniydi. Yok lan nirden yittin ya Rabbullah. Adam gelsin yitirmeyeceğim yok lan nirden yittin ya. Näme onu netibedenden emmäňiň işiňizde ulussunluk bir arzu etýär. Evet, adamlar sizin patbeşikleriniz, sizi görýän, dinleýän adamlar sizin gowlada garaşýar. Düşünýän, her tarapdan haýyr, negativ bolýar. Gaýtam siz şu negativi görüp beteri goýup kalmaly. Men bir akepter guşşalla. Ayaktan atıl sokul kovulu tuklarsa men yukarı uçan. Men näme etsek diýsene. Ayağıma meske saljagan. Ayaktan atırsan taýip dikler ýaly. Öldüm gönül. Ma meske çalıp koýjak. Sen näme etsen? Şeyle. Ağamda düşman yoktur lan. Aydımçılaryň içinde näme sen bir tuwalym aydımçılaryň Şu ýetden soň bolma mümkin ýa edim. Soň aýdar ýazarlar, ay mundan aýdym aýdy bilýänmi, o planymy, näme? Bir ziyadca karatat da. Indi deneýlek näme seni maşga watdy dämi? Nesip bola toýa urlaşýarlar, gatar bakarlar näme döwük ýet. Nomuna sakdan bellek geçet atmazlar. Yo, şaýda çykarýardyr, TikTok takypasy. Açıkkanmı? Belli diýen atan. Ena Maloň TikTok takypasy näme? Malo. Malo, ýöne Malo. Malo diýip ýazsan gün 2 sany kan birinji ele men çykar ýa, Hudaýa şükür. Şowapdyrma bu. Malo diýip ýasan islam çykanok. Yok. Malo diýip ýazsan bura men çykarsan hara saat at toş oynarlar. Bol ya, ana işiňizde sünnet näme diýär? Toýlarda görüşelim. İnşallah. Oturdu mu? Aýdymam dinledi. Limonat mı? Bir eri kowlokmy? Yok. Sağ ol mekancan sana da tam. Jüwetleşiňi süren sadece tanımayan adamlar. Tanıdy Türkmenlerden miller. Bildiler. Bermelle min öýe barar. Ökman zogratda. Sen bermellen mira barmaly. Bile. Sen var bermellen yok dämi? Kul. Netibedenden hemen janyň sag bolsun. İnşallah näme toýda görüşelik. O ören saat tuwalym telefona uýmanyp geldiňiz. İşmem ýalan, o moly mara başa gaýtyran bol. İşiňizde sünnet sag bolun. Tamam. Näme işçän gaýdy ber? Öçraýdaşyn sen şaýna halk eden zatlar çyno.